Türkmenistanda benzinin 2 hisse gymmatlymagyna garaşylar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň resmi çeşmelere sargylanyp habar bermegine görä ýurt häkimetleri haftalog ýangyjynyň indiki ýyldan gymmatlajagyny aýdýarlar. Benzinin bahatynyň 2 hisse galmagy mümkin. A95 markaly benzinin 1 litriniň bahasy 1,5 manatdan 3 manada ýeter. A80 markaly benzinin 1 litri 1 manat 20 teňeden 2,5 manada çenli gymmatlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gizlenlik şertlerde söhbetdeş bolan Balkan vilayatyndaky resmi çeşme aýtdy. Azatlyk bu maglumaty Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň resmi taýdan häzirlikçe tasdikladyp bilmedi. Şol bir wagtda ýurdun ýanygy stansiýalarynda şu günleri ulag sürüjilere benzinin çäkli mösürde satylýanlygyny habarçylarymyz aýdýarlar. Edil häzirki pursatda vilayatlarda ýanygy stansiýalary her bir ulaga 5-10 litrden benzin berýärler. Geçen ýylak benzinin gymmatlamagynyň öňü sirasynda hem şeýle bolupdy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji oktýabrda aýtdy. Türkmenistanda benzinin bahasy ozalky ýa-da fevral aýynda 50% gymmatlapdy. A95 markaly ýangyjyň 1 litriniň bahasy 90 teňeden 1,5 manada ýetipdi. Emma şonda da benzinin gymmatlamagy barada döwlet mediasynda hiç hili bildiriş berilmendi. Türkmenistanda benzinin gymmatlamagyna garaşylýanlygy baradaky habar prezidentiň halk maslahatynda döwletiň jemgyýetiň we her bir adamyň bazar gatnaşyklaryna uygunlaşmagynyň zerurlygy barada eden çykyşynyň ýa-da gabat geldi. Gurbanguly Berdimuhammedow ilad üçin ýeňillikleriň agyr geçiş döwründe girdilenligini belläp, ümaýynda döwrüň ötkenligini aýdypdy. We hususanda öýkoçylyk hyzmatlaryna tölegleriň täze şertlere görä sazlaşdyrylmagyny talap edipdi. Türkmenistanyň döwlet başçysyny 25-nji sentýabrda halk maslahatynda öňe süren bu pikirlerini geçen ýylda gaz, tok, suw mugtçylygyny doly ýatyrmagy karar etmeginiň öňü tirasynda hem ma'lum edipdi. Şondan soň ýurtda kommunal hyzmatlaryň bahasy ençemesi ýokurlandy. Ýani benzin gymmatlady. Adyk harytlary gytaldy we gymmatlady. Azatlygyň Türkmenistandaky söhbetdeşleri awtolog ýangyjy gymmatlasa ähli harytlaryň we hyzmatlaryň bahasynyň hem destine ýokurlanjagyny çak edýärler. Onuň we paxta ýagynyň döwlet bahalarynyň 100% ýokurlanmagyna garaşylýar. Häzir döwlet bahasyndan 1 manada durýan uwnyň 1 kilogramy 2 manat bolar, 1 litri 4 manada satylýan paxta ýagy 7 manada ýeter diýip Azatlygyň çeşmeleriniň biri aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we garaşsyz habar beriş serişdeleriň birnäçesi Türkmenistanda çağılar baglarynyň tölegleriniň 2 hisse gymmatlamagyna garaşylýanlygyny birnäçe aý bäri habar berip gelýärler. Ýaňy ýakynda Türkmenistanyň kronikasy näşri hususanda Aşgabatyň 67-nji çağılar bagynda aýlyk tölegiň 160 manada ýetjekdigini enatalara yglan edilenligini habar beripdi. Ýatlasak Türkmen prezidentiniň ilady üçin sosial ýeňillikleri ýatyrmak hakyndaky geçen ýylky kararynyň ýa-da Türkmenistanda çağılar baglarynyň tölegleri 8 we 10 hisse ýokurlandyrylypdy. Geçen ýylda benzinin gymmatlamagynyň soň ýurtda ýanygy çykytçylygy döräpdi. Jemgyýetçilik transportynyň we hususy taksileriň bahasy hem gymmatlapdy. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna geçen wadyna ýurdun ilaty üçin belli bir möçberde muht benzini beripdi. Emma satowdaky benzinin bahasyny 8 hisse gymmatladypdy. Benzin muhtçylygy 2014-nji ýylda ýatyryldy.